Şunlar Türkmenistanyň welaýatlarynda, hususan-da Balkanda we Daşoguzda köçe-ýol hereketine gözegçilik edýän polisiýa işgärleri Aşgabada kireý edýän hususy taksi eýelerine we hususy eýeçilikdäki awtoulag sürüjilerine iýun aýynyň 2-sinden 4-üne çenli aralykda paýtagta sapar etmezligi tabşyrýarlar. Türkmenistanda bolup geçen täzeliklere ýakyndan syn edýän Aşgabada ýaşaýan synçy Amanmurat Bugaýewiň Balkanda we Daşoguzda ýaşaýjylaryň ençemesine salgylanyp aýtmagyna görä, polisiýa işgärleri özleriniň dilden berýän duýdurşlaryny munyň sebäplerini 3-nji maýda paýtagtda bütün dünýä velosiped güni münasibetli medeni çärelerin geçiriljekdigi we ulag gatnawynyň çäklendiriljektigi bilen düşündirýärler. Geçen hepdäniň 6-njy gününden başlap welaýatlaryň köçe-ýol hereketine gözegçilik edýän gullugynyň işgärleri öz welaýatlaryndaky awtouлагlara baryp şo ýerden Aşgabada gaýdýan hususy taksilerin eýeleriniň ählisine dilden duýduruş beripdirler. Iýun aýynyň 2-sine 3-üne we 4-üne Aşgabat tarapy ýolu düşmän sebäbi 3-nji iýunda Aşgabat şäherine getiriljek halkara velosiped ýarşyna laýyklykda Aşgabat şäheriniň özünde de hereketler juda çäklendiriljek hakynda duýduruş beripdirler. Diýip Bugaýew welaýatlardan Aşgabada kireý edýän hususy taksi eýeleriniň ençemesine salgylanyp gurrun berdi. Şeýle de şular ýaly duýduruşyň paýtagta öz mühümini bitirmek üçin sapar etjek ýa-da dogan garyndaşynyň kam ihmançylyga barjak hususy eýeçilikdäki awtoulag eýelerine berilýändigini hem sözüniň üstüne goşdy. Aýdylmagyna görä polisiýa işgärleri agdalýan günlerde welaýatlardan Aşgabada sapar etjek ulag eýeleriniň paýtagta ýetmänkä köçe-ýol hereketi gullugynyň gözegçilik postunda saklanyp ýygyna uğradyljakdygyny hem duýdurypdyrlar. Azatlyk radiosyna ýokarda gurrun edilýän çäklendirmeler barady Türkmenistanyň içeri işler ministrliginden ýa-da Balkan we Daşoguz welaýat polisiýa departamentlerinden haýsydyr bir kommentari almak başartmady. Ýöne belläp geçsek welaýatlardan paýtagta sapar etjek awtoulag eýelerinden edilýän bu talap annawyny ministrler kabinetiniň nowatdaky mejlisinde 3-nji iýunda Aşgabatda bütün dünýä velosiped güni münasibetli medeni çärelerin geçiriljekdigi barada habar berilmeginiň ideýanyna gawat geldi. Bu aralykda Azatlygyň paýtagtdaky ýene bir habarçysy indi bir näçe gün bäri paýtagtyň bir tarap Türkmenistan we garaşsyzlyk şaýolary ýaly käbir uly köçeleriniň transport gatnawy üçin bölekleýin ýapylandygyny aýdyp, bu ýerde awatlaýyş işleriniň geçirilýändigini habar berdi. Türkmenistanyň Jemaat hojalygy ministrligine degişli edaralaryň işgärleri köçeleriň uğrundaky ışıklandyrış çyralaryny elleri bilen ak reňke boýap, altyn reňkdäki boýaw bilen nagyşlary çekip geçdiler. Bularyň ählisi 3-nji iýunda geçiriljek velosiped ýarışlaryna görülýän taýýarlyklar bilen baglanyşykly. Awtobuslar öz gatnaw marşrutlaryny ýerine ýetirip bilenoklar. Adamlar gaharly we aladaly diýip habarçymyz aýtdy. Aşgabatda şu hepdäniň ahirinde geçirilmegi meýilleşdirilen velosiped çärelerine taýýarlyk görülüp, şäherin bundan 10 gün çemesi öň gelen siliň netijelerinden arasalamak we awadanlaşdyrmak işleri dowam edýän mahaly 27-nji maýda öýlän wagty paýtagtda ýene-de güýçli ýagyş ýagdy. Güýçli ýagyn geçen gedekdäki ýaly şäheriň awtoulag gatnawlaryna yaramaz täsir ýetirdi. Esasan hem parahat ýedi etrapçasyna alyp gelýän 10 ýyl awadançylyk Yunus Emre köçeleriniň gyralaryndan akan palçyklar asfalt ýoly palçykdan doldurup, awtoulaglaryň duralgalara gelmeginde, ýolagçylaryň awtobuslary minmeginde uly bökdençlikleri döretdi diýip Aşgabatda habarçymyz Soltan Açylywa aýtdy. Şeýle de şu gün ýagny 28-nji maýda Ýerden şäheri aýlananda bir tarap Türkmenistan we 10 ýyl awadançylyk köçeleriniň çatyrygynyň ýapylandygyny we ýurdun Jemaat hojalygy ministrligine degişli edaralaryň işgärleriniň gurrun edilýän ýerlerde hem-de parahat ýedi etrapçasynda köçeleri palçykdan arasalaýandygyny görendigini hem sözüniň üstüne goşdy.